Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi we celâlihi tetimmus salihâtu we tenzilul berekât. Elhamdülillahi kema yenbagî li celâli vecihih. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين الله تبارك وتعالى وتقدس Hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Allah üçin oturyşyklaryňyz we duaýy haýyrlaryňyz, dost-dostuň elinden tutmagyňyz, päk beýik Allah Tagalaň ryzaýaty üçin gadam atmagyňyz lutf-u keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, Päk Alla dünýe ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Bi gyzgyn howalarda, gysga gijelerde Mübarek gözümiziň nury, başymyzyň täji bolan Muhammede Mustafa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyndan, gürrüňlerinden we almaly derslerinden eşdersik gelmek, elbetde, imanyň alamatydyr. Allah Taala päk Rasulullahyň mähebbeti we şefaaty dünýe ahyr hemmämizde nesip etsin inşaallah. Geçen hepdelerde Mübarek sallallahu aleýhi we sellem pygamberlik berilip we awwelin namaz okuýan Hezreti enemiz Hadije radiyallahu anha we awwelin musulman bolan zenanalaryň içinde Hezreti enemiz Hadija, erkek adamlaryň içinde Hezreti Abu Bekr Siddik, oglanjyklaryň arasynda Hezreti Ali Murtaza radiyallahu anhum. We otuz-kyrk nefer musulman bolup, imana girip, Arkam diýen on alty ýaşyndaky ýaş oglanyň öýünde Resulullah sallallahu aleýhi wesellem sahabalary bilen ogrynça-ogrynça sataşyp-da, Kurany Kerimden we olaň soraglaryna jogap berip, terbiýet berýänmiş. Geçen hepde birniçe terbiýetlerinden geçipdi. Olaň kyýamadyndan çürim terbiýet berýänmiş. Olaň imanlaryndan çürim Beýik Allah Taala ybadat etmeden we bir zada soraga jogap berjek bolsalar Hudaýy ýada salmadan we oglanuşagyňa mähebbetiň we oglanuşagyň-da haky bardygyndan birniçe terbiýetlerden Aýdypdyk, wada edipdik, galan birniçe terbiýetlerinden hyzmatyňyza ýetirip, inşallah Rasulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mübärek ýaşaýşynyň yzyny alyp gideris. Şol üç ýyl ogrynça häzir ýany aşkara etmäni, jemiň içinde gygyrmany, bir märekäň arasynda pygamberdygyny elam etmäni ogrynça dine çagyryp, ogrynça ogrynçadan-da musulman bolýanmyşlar. We şo ýagdaýda Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryny terbiýet berýänmişdik, tekepbirlikden, göripçilikden, içigaralykdan daş bolmaly diýip. Olar bir ynsanlar ýeke ýeriň ýüzünde hiç kim bir terbiýet görmedik, buzurgterin murabbiýe beşeriýet Rasul-y Ekrem sallallahu aleýhi we sellem öz sahabalaryny belki bitin ynsanlary. Mütekebbir bolmasynla, magrur bolmasynla, biri-birine içi gara bolmasyn. Allah Tagalaň ryzaýatyny tapmak ýolunda, päk Allah Tagalaň mähebbetini tapmakda biri-biriňe bahyllyk, biri-biriňe içi garalyk gelişmez diýip terbiýet berýän. Gör, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şägirtlerine ol ötüp içlerine eser eden terbiýeti. Ulamalaň biri aýdýar, Edraktu işrine we mi'eten min ashabi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Men pygambarymyzyň şägirtlerinden, sahabalardan 120 neferi dagy gördüm diýýär. 120 nefer dagy. Şolaň içinde Fema kana minhum muftin illa wedda enne ahahu kefahul futya. Şolaň içinde soraga jogap berýän mady, halal, haram, namaz, zekat we mamala soraglara jogap berýän mady, şonda baryp şolaň birinden bir zat soraňda, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şägirtlerinden bir zat soraňda, keplemäni durardylar, Häý, şu meň jogap bermegimden ýanymdäki jogap berse-da diýip, belkem ýanymdäki bir jogap bersin, men keplemän otursam-da, şeýle arzuw etýänmişdikle. Men bilýän şony, men aýdaryn ony diýip, özüni hiç orta oklamazdy-la. Hiç bahyllyklary ýokdy. Goý şu bilýärrägi keplesin. 120 däne dagy sahabany gördüm, garaz, o dogry däl ol, o dogrudyr ol diýip, derrew gygyryp galmagal etmerdi diýipdir. Oturardy-la. Wah, şu ýanymdaky biri kepläp, şu soraýanyň jogabyny bermezmika diýip, oturardy-la diýipdir. Hiç hasadatlarda ýokdy, firgabazylarda ýokdy, guruhbazylarda ýokdy. Bir zat öwjek bolup, özüni orta aklajak bolup, bahylçylyk etjek bolup bu zatlar ýokdy. Beýik Allah Taaladan gorkulary bardy. Rasulullah janyň terbiýesi şi. Ýene-de Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryny gowy ahlaga, gowy hoş ahlak bolmaga, gahar ýuwtmaklyga terbiýet berýärmiş. Gör terbiýet tapan awwelin musulman bolanlaryň içinde Hezreti Osman Zünnureýn razyýallahu anh halyfa wagtynda, Emirül Müminin wagtynda näme etýän? Bir wagt gije namaz okyjak bolup duranmyş, Hezreti Osman kän şejere köp gelýänmiş. Oňam oňa aýdypdyrlar, Eger sen hytmat edip berenleň birine buýur, ol Hezreti Osman gürrüňçi taýy. Gije namaz okyjak bolupdyr, dähret kyljak bolup, baryp guýudan suw çekip, halyfa wagtynda-ha Hezreti Osman halyfa wagtynda guýudan suw çekip, kündüge guýup, Dähret synjagylyp şeýdip duka biri aýdypdyr, Sen bir emirül müminin, bütin musulmanlaryň üstünden gözläp duran adam, hytmat edip berenlere buýur getirsinle-da diýipdirler. Onda aýdypdyr, Fekale la, innel leýle lehum ýesterihune fih, Olar gündiz kän zähmet çekdiler, ýadaw olar, goý ýatsynlar diýipdir, näme işgali bar, özüm suwumy çekerin, özüm dähret kylaryn, özüm synjagylaryn, özüm-de namazymy okaýaryn, goý istirahat etsinler. Şu terbiýeti Hezreti Osman ýerden almaly. Ýerden bilmeli bijire edep, bijire hormat, özünden ulyga hormat, özünden kiçige rehm etmek zady Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemiň terbiýetinde. Ýa Hezreti Ali Murtaza radıyallahu anh halife wagtynda, ýagny Emirül Müminin wagtynda, bütin ýeriň ýüzünde musulmanlaryň üstünden gözleýän wagtynda Eý, jemagatlar! Şu gulakdan salyp geçirmeli gürrüň däl-ha. Özümiz-de ders almaly bir Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bulary edip terbiýet berşini görmeli. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh bir-de ir musulman bolanlardan-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz gujagynda. Şondan bir zat dilemäne gelende Ýa Aly, maňa falan zat gerek diýende, Hezreti Aly näme diýýärmişdi? Sen zähmet-de bolsa bir kagyza ýaz-da getir. Ýaz-da getir-de meň otagyma okla, meň otagymda goý, özüm okyp görerin. Men utanýan, haýa edýän. Bir musulman adam gelip menden zat dileýär, dilemegiň-de bir horlugy bar, özüň kiçeldip, ýüzüň kiçeldip, horluk bilen gelip menden zat dileýäň, men utanýan diýipdir. Goý, sen-de kiçelme, men-de utanmaýyn diýipdir. Bir kagyza ýaz-da getir, oha men-de okaýaryn, elimden gelenim ederin-dä diýipdir. Gelýän dilegçilere ýa işi düşýän adamlara ýazyp getiriň. Ýogsa beýtdirip özüňizi kiçeldip ýörmäň, men-de utanýan. Birinden bir zat dileseň, bir zat ber diýseň özüniň bir kiçikligi bolýar-da. Men siziň ýüzüňizde horlugy we kiçikligi göresim gelmeýär diýýärmiş. Ýerden görmeli şu terbiýeti. Ol buzurgterin murabbi beşeriýet bolan. Iň terbiýet berýän, iň muallem, iň murabbileň ulusy bolan Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem la Kurany Kerimden inişine görä terbiýet berýämişdik. Bulaň terbiýetlerini gözläň oha. We ýene Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Hudaý üçin sabr etmege-de terbiýet berýämişdik. Häzir pygambarlygyny elam edene ýeke-ýeke ogrynçadan musulman bolup otyla, bulaň öwlerinde gaty kynçylyklar kän, bular gaty şehitleri bermeli bolýala, bular janlaryny, mallaryny tä ýeriň ýüzünde indiki ynsanlara ki bu günki gün biz keýp edip bi azamat mesjit bi Rasulullah sallallahu aleýhi wesellemiň gürrüňiniň berekedini 1400 ýyl soňram ýaşap otyrys, bi bereketde ýaşap otyrys we bütin musulmanlar Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem we Kurany Kerimiň berekedinde ýaşap bäle, indikile şoň içinde ýaşasyn diýip, janlaryny, mallaryny beýik Allah Tagalaň ryzaýatyndan üçin feda edip geçmeli. Şolara Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem terbiýet berýärmiş Hudaý üçin sabyr etmege. Mundan-da bir mysalyny aýdaýly. Bu mysallary altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Gyzylyň, altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Bir wagt Harysa diýen bir sahaba barmyşdyk, Harys ýa Harysa. Ol bir jeňde şehit bolupdyr. Oňam enesi Ummu Harise Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelipdir. Fekalet ýa Rasulallah, ahbirni an Haris. Ýa Rasulallah meň oglumdan habar ber diýipdir. Meň oglum dünýeden geçdi. Aýa jennetdemi, behiştdemi ýa jähennemdemi diýipdir. Şony maňa aýt diýipdir. Allah Tagaladan habar al, Hudaý Tagaladan dile maňa jogabyny aýt. Eger behiştde bolsa, Hudaýa şükür diýip sabyr edip oturaryn, oglum dünýeden geçse geçsin. Emma eger jähennemde bolsa, men tä dünýeden geçinçäm aglap geçjek diýipdir. Oňam Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Ýa Umme Haris, inneha leýset bijenneh, welakinneha jennetun fi jennat, wal Haris fil ferdewsil a'la. Ferajaat we hiýe tadhak we galet, Bah, bah, ýa Haris. Oňam aýdypdyr, Eý, Harisiň enesi! Jennet diýip aýtma diýipdir. Ol bir jennetiki kän jennetiň içinde. Oňa Jenneti Firdewsil A'la diýilýär. Sekiz behişdiň iň ortasynda we iň beýik ýerinde, sekiz behişdiň hemme çeşmesiniň çogup çykýan ýerinde seň ogluň şo taýda diýipdir. Seň ogluň ruhy tamam pygamberligiň barjak behişdiki Firdewsi A'la bolsun, şonda-da diýipdir. Oňam ogly aýrylan ene gülüberipdir. Aý beh, beh, Haris boldy diýipdir. Muň imanlaryny gözläň. Bir ene şu mahal aglasa, o ogly ýadyna düşenak ki, oglunyň ýigdidigi bilen işi ýok. Fat ogly aýrylansoň, şondan aýryşdym diýip aglaýar. Adamymdan aýryşdym diýip aglaýar. Enemden aýryşdym diýip aglaýar. Gyzymdan aýryşdym diýip aglaýar. Ýa gowurýan dostumdan aýryşdym diýip aglaýar. Emma olaň aglaýan, gülýän ýerlerini gözle. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem şeýle terbiýet berýärmişdi. Biz musulmanlar-da şo terbiýetiň eteginde bolmaly ki. Nagat behterin zindigi dälmiş. Tüýs Allah Taalaň ryzaýetinde ýaşamak dälmiş. Şol jennetde bol, jennetdedigini habar berensoň gülüp gidipdir. Men näme men aglaýyn diýipdir. Ine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem terbiýetinden ýene üç däne teberrukan çalasymrak dost aýdyp geçeýin. Şon Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç ýylyň içinde zähmet çekip terbiýet beripdir we bizler de şondan ders almaly. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýet beren zadynyň biri jismiňizi salym saklaň. Göwräňizi-de salym saklaň. Çenançy ruhy rawany salym saklamaly ybadat bilen jismiňizi salym saklaň. Üç keleme aýat inipdir, üç keleme. Kulu weşrabu we la tusrifu. Iýiň, içiň, israf etmäň. Iýiň, içiň, israf etmäň. Doýmakaňyzy saklaň. Doýaňyzdan soňram geçirmäň. Iýeňizde, içeňizde saklaň. Öz saglygyňyzy gowy saklamaly diýip, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme aýat inipdir. Sahabalaryny şeýle terbiýet beripdir. Gysgarak aýdyp geçeýin, taýynki päk dinimizde bu zatlardan gürrüň bolmaýamyka diýilmesin. Ýaňky okaýanym Kurany Kerim. Soňra-soňralarda Nejaşy musulman bolandan soňram bir mesihi pezeşk, tebip iberipdir Habeşe diýen ýurtdan. Pygambarymyzyň sahabalarynyň arasyna. Ol tebip, ol pezeşk bir ýyllap sahabalaryň arasynda bolupdyr. Bulaň içinde ne medäm agyrýar diýip barany bolupdyr, ne falan zadym agyrýar diýenim barypdyr. Bir ýylyň içinde bir owunjak-dowunjak bir ýer gan ganama, ganamasa byjyrap bolsa bolar. Bir esasy merizçilikden hiç kim barmandyr. Oňam bir ýyldan soňram, oňam ol pezeşk aýdypdyr, ol Nejaşyň, Hezreti Nejaşy razyýallahu anh. Oň iberen tebibi aýdypdyr, Ýa Resulallah, men gelenime bir ýyl boldy diýipdir. Meni patyşa iberdi diýipdir, bir Hudaý üçin bakaýyn, bir mualaje edeýin maryzlar, meriz gelmeýär meň ýanyma diýipdir. Onda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, buzurgterin murabbiýe beşeriýeti ynsan, ki hiç bir taryhy beşer o jürek murabbi görmedidem, hiç wagtda görmezdem o jür adamy. Ol aýdypdyr, Meň sahabalarym, meň şägirtlerim menden terbiýet gördüler. Nämäge? Ajygmasala iýip-içmeýärler diýipdir. We höwesleri baka, häzir doýup-doýmakara-da saklanýarlar diýipdir. Ine şu ahlaklar-a bar diýipdir. Men şeýdip terbiýet berdim diýipdir. Ajygmasala iýmeýärler, iýip-içmeýärler, zol özlerine agram salmaýarlar. We doýup-doýmakala-da saklanýarlar diýipdir. Ol ulakan tebip näme diýipdir? Boldy diýipdir, siziň araňyzda tebip gerek däl diýipdir. Siziň araňyzda düktor gerek däl, pizeşik gerek däl diýip, çykyp gitipdir zatlaryny ýygnap. Ine bir Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryny terbiýet berýärmiş. Ýene-de terbiýetiniň biri Her ýerde Hudaýyň rahmaty dökülip duran bolsa, Goruň içine diýýänmiş. Giriň içine. Sokulyşdan galyň, girişden galyň, furseti elden bermäň diýýänmiş. Sahabalaryň beren terbiýesinden şu. Aý, indi kefte bararyn. Aý, otuza barsam bararyn. Aý, bir zat tapylypdy wahym. 40 ýaşa barsam bolýa. Bir saniýa, bir lehzeleri eglemäň diýýänmiş. Fursat geldi elden bermäň diýýänmiş. Bir mysalyny aýdyp bereýin muňda. Bulaň her gaýsynyň üstünde bir sagat durmaly gürrüňle. Bir wagt Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh, Hezreti Umar Faruk razyýallahu anh bilen ikisi bileje duranmyşdyk Mesjidil Haramda, ýagny Käbäň ýanynda. Beýräkde tawaf edip durupdyrlar, iki reket namazlaryny okyp bolup. Oňam gürrüň edip dukala, bir ol çarwadan biri Käbäň daşyna tawaf etmäne gelipdir. Arkasynda-da enesi barmyşdyk, gerşine enesini göterip duranmyşdyk. Ýaňky ol çarwadan gelen, goýun üstünden gelen, ýagny Mekgeýi Mükerremeli däl, ejesini, enesini gerdenine alyp, aýlap duran, aýlap dukada aýtýanmyşdyk. Ene matiýetuha la anfur, we izer rikabu zu'irat la uz'ar, we ma hamaltini we arda'tini ekser, lebbeýk Allahümme lebbeýk. Aý ene diýýärmişdik, men seň düýäňdirin, men seň atyňdyryn, rahatjak boluber diýýärmişdik. Men hiç zat edemak diýýärmişdik. Ýöne diýele ýadasa-da seň ogluň ýadamar, gerşimden düşürmerin seni. Sen meni ozal kän emdirdiň, kän göwräňde sakladyň, kän meni arassaladyň, kän zähmet çekdiň. Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýýärmişdik. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Aba Hafs, eý Omar diýipdir. Udhul bina at-tawafa la'alla rahmete tenzil feta'ummuna. Eý Omar diýipdir, ony gözle diýipdir. Muny görüň. Bir oglan, jowan oglan enesini aýlap be. Hezreti Ali bilen Hezreti Omar tawaf edip bolup kenarda dula. Indi Hezreti Ali näme diýýär? Eý Omar, ýör tawaf edeýli biz-de şu mahal. Ol oglan enesini gerdenine alyp, gerşine alyp aýlap be, hökmän oň üstüne rahmat dökülip dur şu mahal diýipdir. Ol hem tawaf edip otyr, hem enesini gerdenine alyp, men ýadamaryn, eý ene diýip, Hudaýyň rahmaty üstüne dökülip otyr. Ýör biz-de şoň arkajygyndan aýlanaýly, şoňa dökülýän rahmat bize-de döküler diýipdir. Şoňa dökülýän rahmat bize-de döküler diýipdir. Bular özüň fursatyň yzyndadygyny, bular görüň bir talaý fursatlary, altyndan bolan wagtlary elden bermesini. E, ony gör diýip gülşüp oturmaly-la. Ýa ony gör ajap keýp etýär, sogap birazyn gazanýar. Ýör özümiz gireýlik şo rahmatyň içine. Saňa maňa dersdir. Bereketlere özümiz sokulyşaýlyň, girişeýliň, galyşmaýlyň. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýesindendir. We ahyrky terbiýesini aýdaýyn, o hem inşallah gürrüň yzyny alyp gideris. Ýene bir terbiýesiniň biri Azamat bilen, haýbat bilen, bereket bilen, nur bilen namaz okymak. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryna aýdypdyr, Eý sahabalarym! Allah Taala aýtýar diýipdir. Eý mu'min musulman jowan dostlar, hajy dädeler, aýal doganlar, jowan dostlar, gawjytdan gulak asyň. Ýagşy hawasyňyzy jem ediň. Eý sahabalarym diýipdir. Allah Taala aýdýar, Musulman adam namaza duranda ýüregimize alýas, niýet etýäs namaz okymagymyzy, Allahu ekber diýýäs. Beýik Allah Taala hemme zatdan uludyr diýýäs. O hem şonda Allah Taala aýtjak, eý bendem aýt indi diýip. O hem biz Subhanekeden soňram Kur'an-ı Kerimden näme okaýas? Elhamdülillahi Rabbil alemin diýýäs. Şony aýdamyzda. Elhamdülillahi Rabbil alemin diýemizde Allah Taala aýdýar, Hamedeni abdi. Bendäm maňa hamd aýdýar diýip. Yzy, Ar-Rahmanir-Rahim diýemizde, Esna aleýye abdi. Bendäm meni öwýär. Mihriban Hudaý diýip aýdamyzda. Yzy näme? Maliki ýewmiddin diýemizde, Mejjedeni abdi. Bendäm meni ulaltdy. Meni hak ulaltmaly, meni ta'zim etdi. Yzy, Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in namazda aýdamyzda, Hudaý Taala aýtjak, Abedeni abdi, bendäm meni maňa ybadat etýär, maňa bendegi edýär diýip. Yzy, Hâzâ li abdi we li abdi mâ se'ele. Indiden beýläk näme aýtsaň seňki. Elhamdülillah Rabbil alemin diýip Hudaýyňa hamd aýtdyň. Ar-Rahmanir-Rahim diýip Hudaý Taalany öwdük. Mäliki ýewmiddin diýip uly azamatynda goýduk. Kyýamat gününiň eýesi diýip. Başga hiç hakym ýok kyýamat gününe diýip. Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in. Hudaýa tek saňa ybadat edip senden kömek istäris diýdik. Ine bi Allah Taala aýtjak, bu maňa çenli meňki, indi galany seňki diýip. Oňa biz näme diýýäs? Ihdinas syratal mustakim, syratal lezine en'amte aleyhim, gaýril magzubi aleyhim welez-zallin. Hudaýa bizi ak ýolda sakla. Ol ak ýol ike sahabalaň Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabalaň ýoly. Ol ak ýol ike Hudaýa sen şolardan razy bolup şolara nemet beripdiň. Ol Hudaýa sen gaharlanan adamlaň baý jöhit ýahudile we azaşan mesihile bar. Olaň ýolunda bizi salma jan Hudaý diýip namaz okyýas, Hudaý Taala aýtjak kabul etdim bendäm diýip. Allah Taala hemmämize nesip etsin bu azamat bilen namaz okymagy. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýetimişdik. Şeýtdirip sahabalaryny behterin formasyna terbiýet berýämişdik taýynki ybadatlarynda ruhlary-da tezkiýe tapsyn, bir nur bilen namazlaryny okysyn. Beherhal Ýersinden aýdyp, ýersinden töketjek, bitin Kurany Kerime terbiýet berýärmişdik, tamam edeýin şeýdip bu barada. Bitin 114 sure Kurany Kerime terbiýet berýärmişdik sahabalaryň. Kurany Kerim inişine görä sahabalaryň terbiýet berýän gowy ahlaga, gahar ýuwutmaga, hoş ahlak bolmaga, özleriniň ybadatlaryna aldanmasyzlyga, Içer-daşarly bilen mähebbet bolmaga. Aklyňyzy saklaň, malyňyzy saklaň, diniňizi saklaň, keramat, şerafeti ensaniýeti saklaň, nesliňizi saklaň. Bäş däne namysymyz bardyr, şony saklaň diýýärmişdik Resulullah sallam Kutatyşda. Akyl, Mal, din, oglan-uşak we öz şerafetimiz, ynsanyýet bir şerafetimiz bar. Bäş däne musulmanlaryň namysydyr şu. Ýene bir gezek aýdaýyn. Aklymyz, imanymyz, ýagny dinimiz, oglan-uşak neslimiz, Malymyz we öz ynsanyýet keramat we şerafatymyz. Bütin diniň gürrüňleri şuň daşyndan aýlanýar. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem şu bäş namysyňyza gaýym boluň diýip-de terbiýet berýänmişdik-de. Hoşabahal ol adamlar eke Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýeti bilen terbiýetlenip, ol adamlar eke kösendiler Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň nurundan daşa düşdüler. Hulasa şo günlerde Üç ýyl geçende, dördülenji ýylyň içine girende Allah Taala bir aýat iberýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme pygamberlik berlenden üç ýyl geçenden soňra aýat şi, We enzir aşiratekel akrabin. Eý Resulallah, öz ýakyn garyndaşlaryňy-da dine dawet edindi diýip. Oňam pygambarymyz öz garryrak kakalaryndan önenleri 45-50 nefer dagy barmyşdyk, hemmesini ýekeje, hemmesini üýşürip, ýeke-ýeke aýdyp, bir nahara, suwa çagyrypdyr. Hemmesi üýşüpdirler. 45-50 nefer dagy bolupdyr. Oňam Ebu Leheb diýen agasy, Heý, zaňňar! Hem Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň agasy we hem goňşusy, hemsaýasymyşdyk. Ýakynjakmyşdyk öýi. Bir kepläpdir derrew. Täzeki çykaran gürrüňden-ä bize gürrüň berip ýörme diýipdir. Indi bular hususyja pygamberimiziň öýünde otyrdy ha. Fema ra'aytu ahadan jaa ala bani abihi bi şerrin mimma ji'te bih. Sen getiren zadyň höwri teleke zatdyr ha diýipdir. Bu barada bize gürrüň berama diýipdir. Bir halkyň, iliň günüň bize eşden zadymyz dä diýipdir. Biziň abrymyz bilen oýnama diýipdir. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem keplemändir, märeke-de şo duşuna dargapdyr. Ewwelin merheläni Resulullah sallallahu aleýhi we sellem keplemäkä bular any çaşdylar. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýene-de çagyrypdyr. Ikilenji merhele öz ýakyn kakalarynyň oglan-uşaklaryny. Ikilenji gezek gelenlerinde Jibril perişde gelipdir, Eý Resulallah, haky aýt! Haky aýt! Aýat näme? Fasda bima tu'mar! Şarkyllatda aýt haky diýipdir. Hut aýaň manasy şi. Fasdag, şarkgytda aýt, bima tu'mer Hudaýyň buýran zadyny. Çekinme diýipdir. Hemmesini üýşüripdir ýene garyndaşlaryny. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kepläp başlapdyr. Elhamdülillah, ahmeduhu we estainuhu we uminu bihi we etewekkalu aleýh. Eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh. Hudaýa hamd bolsun. Hudaý Taala imanym bar. Hudaý Taala buýsunýan, buýsanýan we tewekkül edýän. Bir beýik Allah Taaladan başga hiç bir Allah ýokdur diýipdir. Eý dogan-garyndaşlarym diýipdir. Men Allah Tagalaň iberen Resuly hem size iberdi we hem älem-jahana iberdi. Men size hyýanat etmerin ahym diýipdir. Siz meň garyndaşym ahym diýipdir. Agşam ýatyp ertir turmaýaňyzmy? Şo jürek şu dünýeden bir gün geçmeli we kyýamatda turmaly bolýas diýipdir. We şonda Allah Tagala la tuhasabunna bima ta'malunna. Biziň eden işlerimize Hudaý Tagala bize hesap-kitap aljak diýipdir. Ondan soňram ýa hemişelik behişde girmeli, ýa kafir bolup geçseň hemişeki jähenneme girmeli. Eý doganjyklam aýtýanyma ynanyň diýipdir. Oňam Ebu Talyp, Ebu Leheb däl, Ebu Talyp, Hezreti Alyň dädesi. Inim diýipdir, ballym diýipdir, näme menen buýrulan bolsaň şony azat diýipdir. Öňe geçen bolmaz diýipdir. Ebu Leheb indi kepläpdir ýaňky zaňňar o biri. Häzihi wallah es-sewed. Näme diýip otyň diýipdir. Mundan aňyrda biabraýçylyk boljakmy diýipdir. Heý, bir öňüne geçeris diýipdir. Bolmaz bul aýtýanyň diýipdir. Hiç wagtda başarmarsyň, öňe geçersiň diýipdir. Ýene Ebu Talyp aýdypdyr, geçirmerin diýipdir. Men ballymy saklaryn diýipdir. Zat diýdirmerin diýipdir. Oňam pygambarymyz görüpdir, Ebu Talyp-da arka boljak, oň bu gürrüň ýene galypdyr. Indi Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem üçülenji merhelesi indi açyk aýtmaly bitin kime? Bitin Kuraýşa. Safa dagyň üstüne çykypdyr. Haja gidelle, umra gidelle, inşallah gitmedikle-de gidersiňiz. Käbäň ýakynjagynda Safa Marwaň arasynda ýortulýan dag, Safa dagyň üstüne çykypdyr. O hem gygyrypdyr, Ýa sabaha! Araplaň bir adaty barmyş, her kim bir ulukan bir jeň bolsa, ulukan bir habar bolsa, ýaňkyny gygyrýarmyşdyklar. Ýa sabaha! Ýa sabaha! O hem bitin aňryk, bärik, daglyk ýer bolsa hemme ýerik eşidilipdir. Sukut wagty. O hem kimiň sesi? Muhammediň sesi sallallahu aleýhi we sellem. Hemmesi çozup gelipdirler, üýşüp gelipdirler. Ohan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gygyrypdyr. Ýa Beni Fehr, ýa Beni Ka'b, ýa Beni Kusay, ýa Beni Abdümenaf, aý palan taýfa, aý palan taýfa, aý palan taýfa, aý palan taýfa. Hemmesi üýşüpdir, gelmedik-de bir oglan iberipdir, adam iberipdir, ýet gör näme habar diýip. Hemmesi üýşenlerinde aýdypdyr. Era'aytukum lew ahbartukum enne haylan bil wadi turidu en tugira aleykum ekuntum musaddiki? Eý il-günüm diýipdir. Şu dagyň aňyrsyndan talaňçy gelýär, türkmen talaňçy diýýär, garetger. Talaňçy gelýär, sizi talajak bolýar diýsem, maňa ynanarsyňyzmy diýipdir Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Oňa olar aýdypdyrlar, elbetde ynanarys. Hiý, senden biz ýalan görmedik ki. Oňa pygambarymyz aýdypdyr, Fe inni nezirun lekum beýne ýedeý azabin şedid. Bes şoňa ynansaňyz, menden ýalan eşitmediňiz dämi ömrümde bir gezek şuhydan-da bolsa aldamadyň näme sizi? Hawa, bes ynanyň ki şigitşiňiz bilen gitseňiz, Hudaý Tagalaň öwde jähennem azabyna gaharyna düşýäňiz diýipdir. Oňam-da aýdypdyr, Eý, falan taýfa diýipdir. Eger şigitşiňiz bilen kafir bolup gitseňiz, meň elimden zat gelmeýär diýipdir. Eý, falan taýfa size-de aýtýan. Eý, falan taýfa size-de aýtýan. Ahyrynda-da aýdypdyr, Ýa Fatimatu, enkizi nefseki minen nar, fe inni la emliku leki minallahi şeýe. Eý, gyzym Fatyma saňa-da aýtýan diýipdir. Hezreti Fatyma Şo wagt bolsa ol bäş-alty ýaş bolýardy. Eý, gyzym Fatyma, saňa-da aýtýan diýipdir. O-da duranmyşdyk märekäň içinde. Eger Hudaý etmesin, kafir bolup geçarsaň, saňa-da meň elimden zat gelmeýär, kyýamatda zat başarmaýan diýipdir. Eger kafir bolup geçseň, zat elimden gelmeýär. Eý, gyzym, saňa-da aýtýan, özüňi Hudaýyň mähebbeti bilen, imany bilen özüňi nejat ber diýipdir. Ine, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem indi öwwelin bahar, üç ýyl soňram Beýik Allah Tagalaň buýurmagy bilen bütin ynsanlara şol Kureýşiň adamlaryna Mekge-i Mükerremedäki adamlara açyk özüniň pygamberdigini elam edýär. Oňam ýaňky agasy Ebu Leheb Hemme kowum sukut bolupdyrlar pygamberimiz şu keýfi aýdanda. Oňam Ebu Leheb şu märekäň arasynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dädesiniň dogany agasy Tebben leke lihâzâ cema'tena la havle ve la kuvvete illa billah. Eý Muhammed, dargadyň sen diýipdir. Şundan çürim adam üýşürýäňmi diýipdir. Eý Muhammed, dargadyň sen şundan çürim adam üýşürýäňmi diýipdir. Oňam pygamberimiz-de sükut bolupdyr, millet-de sükut bolupdyr. Görüň ony, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi indi utandyryp durdugy-da märekäň arasynda. Beýik päk Allah Taala aýat iberipdir. Eý sowatly dostlar, gowy gulak asyň düşünersiňiz. Bir men nukteýi ilmi bar içinde inşallah düşünersiň. Kul a'uzu bi rabbil felak başlanda näme bilen başlaýar? Kul a'uzu öňünde kul bar. Ýagny kul diýdigi näme? Begu, aýt diýdigi. Kul a'uzu bi rabbin nasdan önçek näme? Kul bar, aýt diýdigi. Kul huwalladan önçek näme? Kul aýt diýdigi. Emma tepbediň öňünde kul barmy? Ýok. Kul tepbet, aýt diýmändir. Ýa Resulallah! Sen aýtmak gerekkä men özüm jogabyny bereýin şu Ebu Lehebiň. Tepbet ýede Ebi Leheb diýipdir. Öňünde kul ýokdur ha tepbetiň. Men Hudaý jogabyny berýän şoň diýipdir. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Hudaýa bizi gaharyňa salma we. Onuň örüm. Kul huwallahu ahad. Aýt Allah birdir diýip aýdýar. Emma bu taýda tepbetiň öňünden Beýik Allah Taala öz Resulyna gaýrat edip öňünden kul goşmandyr. Kul aýt ýa Resulallah özüň dargadyň diýip aýt diýmändir. Ýa Resulallah sen dur oň jogabyny özüm aýdaýyn diýipdir. Tebbet ýeda Ebi Lehebin we tebb ma agna anhu maluhu we ma keseb. Seýasla naran zata leheb we imraatuhu hammalatel hatab fi jidiha hablum min mesed. Allahu akbar. Ine ine sure şu. 5 aýa manasyny aýdyp bereýin. Tebbet ýeda Ebi Lehebin we teb. Men Resulyma gargyş edýän dargasyn diýip, Ebu Lehebiň özi dargady. Betdoga-ha, dargady we teb, dargady-dam. Ebu Lehebiň özi dargady we teb, dargady dem. Ebu Leheb aýdypdyr, Dargasam meň malym kän, oglan-uşagym kän diýipdir. Yzy bar. Mä agna anhu maluhu we ma keseb. Malynyň-da peýdasy ýok, oglan-uşagyň-da peýdasy ýok. Boýundan tutyp, Seýesla naran, jähenneme girjek şu Ebu Leheb diýipdir. Emma zenanasy bar, wemraatuhu, Ebu Lehebiň heleýi-de girjek jähenneme diýipdir. Ummu Jemil diýen heleý. O näme diýen? Hammalatal hatab. Tiken ýygnap, odun ýygnap, Boýnuna bir tanap daňýanmyşdyk, şoňa tiken daňyp, odun daňyp, çölden ýygnap, gijelerde Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gapysynyň öňüne ýoluna dökýärmişdik. Şu Muhammet ertir tursa, sallallahu aleýhi we sellem aýagyna tiken geçsin diýip. Şeýle bir zaňňar heleýmişdik-de. Ebu Lehebe beýdip oty. Ummu Jemil diýen zenanysy ine Kurany Kerim haşy hammalatel hatab. Odun ýygnap, tiken ýygnap, fi jidiha, şoň boýnunda hablun min mesed, ýagşy işigli, ýagşy örügli tanapdan bolan boýnunda bar, şoň menen boýnuna alyp, zähmet çekip, agyr ýük edip, tikenmi, odun bir toparyny getirip, gije Resulullah janyň ýolunyň ugruna gapysynyň agzyna dökýärmiş, ertir turanda şuň tiken endamyna dürtmezmi diýip, şeýle bir zaňňar heleýmiş. Allah Tagala aýtdyr, Oň Ummu Jemil diýen zenanasy jähenneme girjek diýipdir. Ine, bi aýat indi bi Mekge-i Mükerremede pahş boldy. Ebu Leheb dargamasyndan on ýyl dagy önçäk galdy. Kurany Kerimiň mugjyzasy-da, ýagny Ebu Leheb indi hiç wagt iman getirmeýär. Tamam boldy. Möhür basyldy. Hudaý tarapdan. Indi iman getirmeýär. Hä, men Kurany ýalan kökederin, iman getirerin-a diýip başarmady. Kurany Kerimiň mugjyzasy şesawatly dostlar. Oňam bu gürrüň ýaýrapdyr. Oňam Ummu Jemil muny eşidipdir. E, Muhammet meni ýamanlap goşgy goşýarmy diýipdir. Indi aýady aýdyp dur-da Kurany Kerime. Eline bir ulkan daş alyp, görsem bolýa agzyna bererin diýipdir. La hawla we la kuwwete illa billah. Oham Käbäň ýanyna gelipdir, Mesjidi Harama. Pygamberjan sallallahu aleýhi we sellem Ebu Bekr Siddik bilen oturanmyşdyk. Oham ýaňky zaňňar melune heleý gelipdir, Ummu Jemil. Eý Ebu Bekr, hem seň ýoldaşyň diýipdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi soraýar-da. Meni ýamanlady diýip eşidýän, goşgy goşupdyr diýip eşidýän diýipdir. Oňa Ebu Bekr Siddik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, Ýa Resulullah seni görenakmy bi diýipdir. Bi seni görse urjak diýipdir, sen aňyrrak bukuna bir zat eda diýipdir. Oňa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okypdyr. Auzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا Hut Kur'an-ı Kerim işi. Her wagt sen Kur'an okuýaňda, seň menen kafirleň arasynda perde goýýas diýdigi. Eý Ebu Bekr, meni görmez diýipdir, men aýat okydym diýipdir. Şo Kur'an-ı Kerim okypdyr. Wa qara'a Kur'anan i'tasama bihi. Keza fi sahih sira. Kur'an-ı Kerim okyp, engar daşyna bir perde çeken ýaly bolupdyr. Hulasa Ebu Bekr Siddiqdan sorapdyr, Hany ýoldaşyň diýipdir. Ebu Bekr Siddiq da aldanç bolman aýdypdyr. Ýaňja ştada-da diýipdir. Men ýanymda bardy diýipdir. Ýaňja diýipdir. Oňam görsem bolýar ony diýipdir. Elinde daş oýnap duran, görsem agzyna berer diýip, şo daşyny çykyp gidipdir. Hulasa, ol-a indi aýa diýindi-de, Ebu Leheb dargamaly, heleýi-de dargamaly. Ýene şu odun çekip bäkä, tiken çekip bäkä bir günlerde gelýärka, özi şu boýundaky tiken menen, öz boýundaky tanap bilen bile Tiken getirýärkä, odun getirýärkä bir daşyň üstünde oturjak bolup oturyp bilmän, bogulyp, hiç kimde görmän şo daşyna ölüp galypdyr ola. Dargapdyr şeýdip, Ummu Jemil diýen zenana. Emma Ebu Leheb mundan birniçe ýyl soňram, aýa dinenden tagryban on ýyllap soňram, Oňa-da bir dert tutýar, şu araplaň bir gaty gorkýan derdimişdi. O soňralarda gürrüň geler, ýöne şu mahalda aýdaýly. Araplaň bir gaty gorkýan derdimişdi. Ohm bi endamyndan de ýarala çykyp, ýarala çykyp iriňli akyberipdir endamyndan. Ohm aňkypdyr. Türkmen aňkyjy diýýär, gaty porsysa. Aňkypdyr. Oglan uşagy baryp bilmändir. Aňkyberipdir. Il-gün gaçypdyr. Aňkyberipdir. Çöle oklap goýupdyrlar. Hiç bir ynsan baryp bilenakdy. Hem ýokuşarmyka diýýärler bolmaly, hem-de golaýyndan baryp boljakka. Şu aňkyp betbagt bolupdy, ölüp galypdyr. Hatda oglan-uşagy şony gömmäge, ýuwmak dursun-a, gömmäge baryp bilenakdy diýýär. Şeýle aňkyýan bolmaly. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Hudaý Teala gaharyndan saklasyn. Aha, muny birniçe garalardan başga ýurtdan gidip, Kireý tutup, olara kireý birazyn berip, ola-da ony bir forumrak beýle bir çukur gazyp, bir diwaryň gapdalynda üstüne gum guýmaga ýaraman, diwary üstüne ýykyp goýberipdirler. Birniçe rowaýatda aýtýar, şo çukura-da oklamany şo talarda goýup, uzyn bir taýak alyp, agaç alyp, gargy alyp itikläp, baryp bilmäni ýedi-sekiz metr daşdan şol agaç bilen dürtüp, itikläp, itikläp şo guýy emäniň içine, çukuryň içine oklap, üstünden-de bir daşlar oklap, şo durşuna Nejis edip it gömenden-de beter bolup, şo durşuna dargap galypdyr. Ine bir-de Ebu Lehebiň özi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi beýtdirip biedepçilik edip, agasy bolup, dädesiniň dogany bolup, goňşusy bolup, hemsaýasy bolup eden işi bir-de Allah Tagalaň beren jezasy Hudaý saklasyn. Oho, indi hulasa ýaňky aýa diýnende obaň adamlary Ebul Asyň ýanyna barypdyrlar. Ebul As kim? Şu aýat inmeginiň öň ýanynda Pygambarymyz Zeýnep diýen gyzyny Ebul As diýen oglana jübtläpdir. Zeýnep iň uly gyzy. Eý Ebul As diýipdir. Bi sen gaýynataňa görüp otyň diýipdirler. Sen gyzyny kow diýipdirler. Ebul As aýtdyr, ýok, kowjak däl diýipdir. Ebul As o wagt musulman bolmaýar. Soňralarda musulman bolup, ýene Hezreti Zeýnebiň adamsy bolup dünýeden geçýär. Ebul As razyýallahu anh bolýar soňra. Oňam Pygambarymyzyň Rukaýýe diýen gyzy, Ummu Külsum diýen gyzy Ebu Lehebiň iki ogluna adaglymyşdy. Biri Ataba, biri Utaýbe. Pygambarymyzyň Rukaýýe diýen gyzy, Ummu Külsum diýen gyzy ikisi. Oňam bul obaň adamlary Ebu Lehebe barypdyrlar. Alma pi oň gyzyny diýip. Oňam Ebu Leheb iki ogluny çagyryp aýdypdyr. Men razy däl oglanlam, ony yzyna kowuň iki gyzyny. Ýöne häzir getiren akla adap goýupdyrlar. Türkmen adagyl diýýär. Adap goýupdyrlar, häzir getirmändirler. Iki ogly aýdypdyr, Bizar diýipdir oň gyzlaryndan diýipdir. Oham Utaýbe diýen hili betbagt zaňňar mel'un ol Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna gelip, Imanymyz-da ýok, mähebbetimiz-de ýok, heý, seň däbir diýip, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem mübärek ýüzüne tüýkürip gitipdir ýaňky. Ýedi-sekiz hepde mundan ozal gürrüň geçendir, oň men gürrüňini aýdyp uzaklaşdyrmaýyn. Pygamberimiz narahat bolup, Allahümme sellit aleýhi kelben min kilabike, Hudaýa bir itiň birini şuňa musellet et diýipdir. Oňam şo günlerde-de ol kamyl geçendir. Şama bir musafyrata gidenlerinde, tijarete gidenlerinde, agşam ýatanlarynda bir şir arslan gelip, ysgap, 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 Ebu Lehebiň Uteýbe diýen ogluny tapyp, Agzy bilen-de diýende bar, ýok, öz penjesi bilen-de diýende bar, dogry Uteýbäň ýüzüne urupdyr-da. Elini-de dişlemändir, aýagyny-da dişlemändir, arkasyny-da dişlemändir, gerşini-de dişlemändir. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň ýüzüne tüýkürensoň, ýüzüniň ýarysyny gasyp alapdyr şo durşuna. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň Hudaý saklasyn gahary betdogasy siňensoň. Hulasa, ine oglanlar-da beýtdirip, heläk bolup, darganlardan bolupdyr. Ine biz deslap Resulullah sallallahu aleýhi wesellem pygamberligini aşgär etdi, Ebu Leheb-de beý diýdi. Mundan bir ulkan almaly derslerimiz bar, bäş, alty, sekiz ders, howsala bilen gulak asaýlyň. Ýene inşallah on dagyga, dokuz dagyga gaýgysyz wagtym bar, gowy gulak asyň. Owalkysy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem daga çykyp gygyrypdyr. Näme diýip daga çykypdyr? Ýagny, eý insalla, eý beşeriýet! Men şu dagyň üstüne çykyp dukam, dagyň aňyrsyny görýän, bärsini görýän näme? Oňam size habar berip otyryn näme? Şynýanak men dünýäni görüp otyryn, men ahyreti-de maňa kökezildi. Dagyň iki tarapyndan habarym bolşy ýaly, men dünýä ahyratdan habarym bar. Dünýämiz bolşy ýanak, Rabbena atina fid dünýä hasana, yzy näme? We fil ahireti hasana. Ahyratymyzy-da gözlemeli. Şondan çürim daga çykyp aýdypdyr. Bir. Ikilenjisi, beýik ýere çykypdyr, tainki tamam indikilere ders bolar ýanak, wagyz, nesihat gürrüň berjek adam beýikde gürrüň bersin. Tainki eşidýänler-de hem görsün kepleýäni we hem kefi gowja dagyk barsyn, tainki tarapynyň kalplaryna eser bolsun diýip. Ondan bäri Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemden bäri gürrüň berýäni beýikräk minbere çykaryp, beýikräk ýere çykaryp gürrüň berdirilýänligi şol Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemden päk ak sünnet bolup gaýdandyr. Ýene-de Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gysgajyk edip edip aýdyşyny gözle. Men şu dagyň aňyrsynda talaňçy gelýäýsem ynanarsyňyzmy? Hawa, bes men pygamber ynanyň diýipdir. Hiç beşeriýet gören däldir, eşiden-de däldir, indi melek-de eşitmez. Bijirik ulukan habar bermeli. Bir sagatlap kelle agyrtýan, ony aýdyp, muny aýdyp, agzyny dolduryp, muny aýdyp, ony aýdyp, ýok. Bir dagyga-da ýetmeýär. Bigader muhteser, bigat owadan, bigat gysga, bigat pormana, önçäk adamlaň boýnuna dakypdyr özüniň ynamlylygyny. Hawa, sen dogruçy diýip hemmesi boýun alypdyr, onda men pygamber diýipdir. E, gymyldamana ýer goýmandyr. Bizirekde hiç tüwli taryhy beşeriýet gören däldir. Ýene bir ders almaly zadymyz, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tutyň arkasyndaky gyz oglandan-da beter haýalymyşdyk. Muny hemme taryhda aýtýar. Ýagny märekäň arasynda duka bir kişi gyzjaz oglanjyk gyz oglan Pygamberimiň elinden tutup, Gel bärik, bärik gel, gel bärik diýip Medinäň köçelerinde aýlap ýörse-de, Goýbersene eliňi, men işim bar adamlar bilen diýmäge utanýanmyşdyk-da. Şeýle haýalymyşdyk. Şol gyz oglan ýa oglanjyň özi ýadap durýança pygamberimiz elini çekmeýärmişdik-de. Ezbes haýat känmişdi. Hop, eý imanly mümin, musulman, jowan dostlar. Aýa şu jürek haýaty sebep boldumy? Märeke gygyrmagynyň öňüne geçsin. Şeýle haýaly-da bolsa, ýogsa ýaňky zady aýtjak bolsaň, bitin kefe düşünmeýän, aňyrda bir müteessip araplaň arasynda gygyrjak bolsaň, heý bir ýüzüň ýyrtyk bolmasa gygyryp bolmaly däl ki. Emma şeýle haýaly Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şon beýik Allah Tagalaň buýrugy bolansoň, o tada indi haýaň gürrüňi galdy. Indi Allah Tagalaň ryzaýatyny tapmaly. Bes biz öz aramyzda, Ýo, men utanýan. Fakat ýöne mesjide gelmeden utanmalymy? Meselen, haýalym içdigimiz mindi. Ýa bir gyz oglan musulman ýa zenana özüniň hijabyny raýat etmäge ki beýik Allah Taala musulman bolsaňyz raýat ediň diýipdir. Hudaýa imanyňyz bolsa raýat ediň diýipdir. Aý jameden men utanýan, nätdirip bäň diýlerim ka diýip fakat şo, ýani indi haýaly boldugym indi şo. Ýani beter utanjaňmyşdyk-da. Ýani her kim hijabyny raýat etse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buýrugyny tutsa, ýani şol bihaýa boldugymy nauzubillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden beter haýaly kim ba? Biziň birimiziň de elinden bir oglan tutup şumal alyp gitjek bolsun. Tutyň arkasyndaky gyz oglandan beter haýalydy diýýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Emma haky şon beýik Allah Taalaň buýrugyny soň açyk edip aýtdy. Biz haky aýtmaga, Hudaýyň haky aýtmakdan bäri haky özümiz etmege nämä utanmaly hom? Kurany Kerim okymaň utanmasy barmy? Eý jewan dost. Märekede okymaga utanýar. Bir adam bir awratyny iň örtmeli ýerini açyp märekäň arasynda durmaga utanana. Dogry gürrüň dälmi şi? Bir haram Hudaýyň länet eden zadyny gygyryp okymaga haýa edenak. Indi biz beýik Allah Taalaň Kuranyny okymaga meselem utanýasmy? Ýa şony öwrenmäge barmaga utanýasmy? Ulukan ders Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden. Wagtynda inşallah ýene gürrüň ederis. Bes imanyň iň gowusy diniňe gaýym bolmaly. Beýik Allaň buýrugy boldy dämi? Mundan başga zady gürrüň almaly däl. Ikilenji ders almaly zat. Her kim Hudaý Taalaň buýrugyny tutjak diýse, bilginiň Hudaý arkasydyr. Beýik päk Allah Taala arkasydyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Allah Taala tewekkül edip ýaňy hutba okydy. O hem ynsanlary çagyrdy. Gözdi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem arkasy boldugyny. Ebu Leheb şojag özüniň zeýif ynsanlygy nätdirip bäň, utan, şundan çüri üýşürdiňmi diýip Resulullany utandyryp, bernamasyndan dinden alyp galjak bolupdyr. Ebu Leheb nätip geçdi? Ýaňy ýassyn azanda näme? Mesjitler ýerli ýerden, ýerli ýerden, ýerli ýerden, ýeriň ýüzünde Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýip gygyrylyp otyr. Oň azamatyny gözle, Ebu Lehebiň dargaýşyny gözle. Ýeriň ýüzünde mesjit bolsa, Allah Taalaň adynyň ýanynda Resulullahyň ady bar. Weý, bular Resulullah has hak aýdýaň, ýöne saňa maňa-da ders. Hudaýyň buýrugyny tutan ýerimizde, Hudaýyň buýrugy diýip gitsek, bilginiň Allah Taala arkamyzdyr. Ohm ol seni men utandyrjak bolup, nätdirip bäň diýen adam o zelil bolup galar, Hudaý saklasyn. Hudaýyň buýrugynyň beraberinde öňe çykjak bolsa zelil bolar. Ine bir-de gaty ders almaly zat. Magtymguly şan aýdýar-da, wah, wagtym tamam bolup barýar. Dal delalat berdi iban Mustafany eýledi, zal zelillik çekmesin diýip halk ara han eýledi. Zal zelillik çekmesin diýip halk ara han eýledi. Resulullany iberdi, ony döwregindäkiler horlajak boldy. Emme beýik Allah Taala ony han edip goýdy diýipdir. Bütin azanlaryň içinde, namazlaryň içinde, hatda Hudaýyň huzurynda kak Allah Taala agzamyny açyp goýupdyr. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýip ettehiýatyda zada adyny tutup okymaly etip goýupdyr. Sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Ýene bir ders almaly zadymyzyň biri. Dersler tamam edeýin boldy. Ene-atalaň ders almaly zady. Ogul gyzy barada. Şunda aýdaýyn tamam. Ogul gyzymyz barada haky aýdyp bilemizak terbiýet bermejek bolýas. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bitin beşeriýeti terbiýet berdi. Dykgat et. Kafir bolan adam Resulullaha zerer berdimi? Bermedi. Resulullahyň izzetine zerer berdimi? Bermedi. Pygambarymyz özüniň terbiýetini berdi, tamam boldy gitdi. Terbiýetine berdi. Wezipesini bitirdi. Kafir bolan boldy, imana girende gönendi. Sen menne Pygambarymyz wezipesimişdik bitin ynsanyýete habar bermek. Eý ene-atala biziňde wezipämiz ogul-gyzymyza terbiýet bermek. Ulamala aýdýa, Pygambarla bilen biz ene-atala depbe-desseň mesulyýetimiz ogul-gyzymyz barada. Pygambarymyz şo kafyrlary terbiýet beripdir. Eý, ene-atala, biziň elimizdäki çaga bar, şolaň bir ýürekleri bar, aýnadan beter sap, ýüreklerinde hiç zat ýok, Sen ene-ata şolaň galbyna näme oklasaň munekes bolup ýalp bir içine düşüp otyda. Şoňa beýik Allah Taalaň mähebbetini okla. Beýik Rasulullah beýik Allah Taalaň mähebbetini okla. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň de mähebbetini okla. 15 ýaş, 16 ýaşa barýança terbiýesini et. Hudaý etmesin, ondan beýläk ýene-de azasa, saňa zereri ýok kyýamatda. Tamam boldy. Doga etip gezeris ýene-de. Ýene-de üstünde zähmet çekeris. Ýöne ondan beýläk-de kefen gulak asmasa, wezipäňi bitirdiň. Saňa zereri ýok indi. Emme ştaýyny ýadymyzdan çykarmaýlyň. Şu oglanjyklarymyz, gülden owadan gyzjagymyz bar. Allah Taala bize amanat etip berdi we kyýamatda biziň ýakamyzy tutjak bir arassa ýürekleri bar. Eneden dogdy hiç zat häzir gören akla. Şolaň ýürejiklerine Allah Taalaň we Resulullaň mähebbetini oklajak bolaýlyň. Inşallah gürrüň yzyny Beýik Allah Taala köklese indiki hepdelerde aýdarys. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Görjegimiz gowluk bolsun. Allah Taala ýurdumyz parahat, watanymyz emniýet, dünýe ahyratymyz abatlykda ýaşalyň inşallah. Merizlerimize Allah Taala şefa bersin. Musafyratda, hytmatda, nahak zyndana düşen muşkilli doganlaryň hemmeniň muşkillerini Allah Taala asan etsin.